Türkmenistan'ın prezidenti geçen hepde fevral ayına verilen bilim ministri Bayramgul Orazdur diýwany wezipesinden boşadyp hökümet başlygynın ilim, bilim, saglygy goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik meseleleri boýunça ornwasary wezipesine berildi. Ol öňkü bilim ministri Gurbangul Ataýewanyň ornuna geçirilmesinden öň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň rektory bolup işläpdi. Hünärmenler şol bir kadrlary ondan oňa geçirmegiň ýagdaýy üýtgetmejekdigini, emele gelen agyr ýagdaýyň açyk boyun alınmalygyny aýdýarlar. Olarky vice-premier Nur Muhammed Aman Nefesowyň başga işe geçýänligi, bilim ministri wezipesine bolsa Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunyň rektory bolup işlän Gurbangullyň bellenenligi habar berilýär. Şeýle-de Yusupow halkara gatnaşyklar institutunyň öwgetsehät bolsa Mawtumul adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň rektory wezipesine berilendi. Bu kadr çalışmalary ýozlarda başlanmaly, giriş synaglarynyň öň ýanyna gawat geldi. Ýöne resmi habarda bilim puwdagynaky we beýle kurlardaky ýolbaşy çalışmalarynyň mümkin bolan sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Şol wagtda resmiýlerin ýylyň 6 aýynyň işi boýunça beren hasabatlaryna öňkü prezident döwründe hem bolşýaly diňe uly ösüş sanlary getirildi we hökümet ýolbaşysy olary kanagatlanma bilen kabul etdi. Emma muňa garamazdan adatlyk bilen gurulşan hünärmenler bilimde kanagatlanar ýaly ýagdaýyň ýokdugyny öňe sürýärler. Bu kadr çalışmaları häkimetleriň özüňölük ýapyklyk, ilim bilim puwdagyndaky problemalary boyun almazlyk keseli sebäpli ýurdy bilimdäki çökkünlügiň ýykynçylykly netijelerinden halat edip bilmeýär. Diýip Aşgabatly hünärmen adatlyk aýtdy. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurulşan bir näçe pedagogyň tasdiklamagyna görä, ýurdun bilim we ilim puwdagyndaky 7 kadr we guramaçylyk kredisi türkmen ýozlaryny okumak isleýän ýaşlaryň düýpli azalmagyna getirýär. 2023-2024 okuw ýylyndaky kabul edis mewsüminde diňe bir biziň institutumyzda däl, kärdeslerimiň aýtmaklaryna görä, ýurdun beýleki ýokary okuw jaýlarynda hem okuwy girmäge arda tawsyran dalasgärleriň sany göz görtüle azaldy. Diýip anonimlik şertinde gurulşan hünärmen aýtdy. Öňki ýyllarda injenerçilik ugurlaryna bir student ýerine 5-6 adam dalas eden bolsa, geçen ýyl bu görküzüji ortaça 2-3 adamdan geçmedi. Käbir inçe we kyn tiltimat ugurlary boýunça dalasgärleriň sany bir student ýerine ortaça 1-1,5 adamdan geçmedi. Hatta ýyl arasynda elit üçin diýilen ugurlara ýuridiki, ykdysadyet we dolandyrys, tarih hünärleri boýunça öňler bir student ýerine 10-15 oglan gyz dalas eden bolsa, geçen ýyl bir student ýerine dalas eden ýaşlaryň sany köp halatlarda 3-den, aňry gitse 4-den geçmändir. Diýip Gurulşyk we Binägärlik institutunyň pedagogy sözüniň üstüne getirdi. Adatlyk bilen gurulşan pedagoglar 2023-nji ýyldaky tendensiýalaryň bu ýyl hem saklanyp galmagynyň ähtimallygyny sebäbi olaryň sebäpleriniň saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Okuwa girmäge isleg bildirýän ýaşlaryň sanynyň azalmagynyň bir näçe esasy sebäbi bar. Ýöne olaryň birincisi korrupsiýa okuwlaryň tas ählisiniň tölegli esasda geçirilmegi, studentlere girdilýän çäklendirmelerin aşy köpelmegi bilen bagly. Diýip Mawtumul adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň muallimi aýtdy. Bilimdäki paraxorlugyň nähili derejelere ýetenligi hiç kim üçin sir däl. Ýöne soňky ýyllarda tas ähli hünärler boýunça okutmak dowlulygyna tölegli esasda geçirilýär. Şu sebäpden ýaşlar para berip tölegli okuwa girenlerinden Türkiýanyň, Hindistanyň, Hytaýyň we beýleki ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna girenlerini has gowy görýärler. Diýip hünärmen has gowy bilim almak isleýän ýaşlary häkimetleriň ýerdiýän dürli emeli çäklendirmeleriniň de, mali we dil kynçylyklarynyň da ýollan saklap bilmeýänligini sözüne goşdy. Türkmen ýaşlaryny Türkmenistandaky ýozlardan barhaken daşlaşdyrýan ýene bir mesele bolsa, hünärmenleriň tasdiklamagyna görä geýmeş kody bilen bagly. Gurbangul Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soňky ýyllarda we häzir ýurtda libas, ahlak we daş keşip talaplary, beýleki çäklendirmeler studentlerimiziň durmuşyny baryp ýatan dowdaga öwürdi. Biçare studentler okuwa gelene dälde türme tutsaglygyna hökm edilen bendiýleriň barlyk nizamyna çykarylana meňzeýär. Diýip tudugynyň muallimi aýtdy.
Türkmenistanyň ýokary bilim ulgamyndaky iň esasy mesele Milli Konserwatoriýanyň moğolumynyň pikirçe ýeti kadr ýetmezçiligi, maglumat garyplygy, moğolumlaryň we studentleriň pes taýýarlygy we akademik erkinligiň ýoklugy bilen bagly. 1995-nji ýyldan soň ýokary bilim alan, pedagog bolup galan mugallimlaryň aglabasy gynansagym, öz üstünde yeterlik işlemeýär. Olar mektepden pes bilimli gelýän studentlerde okuwa motivasiýa we isleg döredip bilmeýär. Konserwatoriýanyň ýolbaşçylary bu ýagdaýy bilseler-de hiç bir çözüm tapyp bilmeýär. Sebäbi ýurtda ähli mesele ýokardan Ataly ogul Berdimuhamedowlar tarapyndan çözülýär. Beýleki ýokarky jaýlarda hem ýagdaý bizinkiden öwürlik däl. Diýip Milli Konserwatoriýanyň anonimlik şertine urlaşan moğolum aýtdy.